Biz häzir syýahadymyzyň dowamynda Stavropol ýaýlasynda ýerleşýär, ýagny türkmen owalarynyň birinde gajaýyp ýaýladan ýerli adamlaryň meşhurlanýan käri bilen gyzyklanmagy mümkinçilik berýär. Ýagny bu owada ýaşaýan adamlar ömrüni daýhançylyk we mallarçylyk bilen geçirýärler. Häzirki wagtda da buğday ekmek boýunça ýokary hasylly ýerleriň bir hasaplanýan Stavropol türkmen owalary. Ine bu ýerde atlar ýetişdirmekde, alabaýlar ýetişdirmekde, yerli ýaşaýjylar uly işler alyp barýarlar. Umuman näsine diýen atňyzyň ady Ýyldız. Ol ýagny şu owanyň göz gowanjy diýip hasap etse bolar. Toy tutulsa, bayram tutulsa, hökman şol atsyz bayramçaklar geçenek diýip aýdyp berýärler. Umuman owa aýlanamyzda bir näçe yerli ýaşaýjylaryň bir ahal-tekatyna da gyzyklanýanlyklaryny gördük. Ýagny alabaýlara da bir alabaýlara meşhurýanlyklaryny gördük. Umuman yerli adamlar, Stavropolda ýaşaýan türkmenler ahal-teka bedewini söýýärler. Hem-de owa hojalyk işleri bilen meşhurlanyp ömrüni daýhançylyga bagş eden adamlar bu ýerde ýaşaýan türkmenler. Assalamu alaikum hurmatly mehmanlar. Hoş geldiňiz. Meň adym Aliya, Edilbay obadan, Blagodanetskiy rayonundan. Biz size bugün çay qaynadyarys. Kazany guýudyr suw. Saladyr odan. Üstüne bir gaşyk çay. İçinde gök çay da var, kara çay da var. Duz. Yakma beni, yakma canım. Kara purç, zencefil, badyan, ceviz tahan beredim. Stavropol Türkmenlerin çayı. Kaynansın, ecelerimiz uğreden 7 yola savurup çay yaxşı düşürýärler. Güýçli bolar ýaly çay. Indi çayımız kaynadı. Indi süt koyacağız. Indi Türkmen çayımız hazır. Üstüne sarı may salyarız. Sarmayı biz özümüz edýär. Sagaram tüýdüler. Çayımız tayar. Hoş geldiniz doğan dostlar. Ozun töre dadın Stavropol Türkmen'in çayın. Ne biläler Stavropol türkmenleriň maşgalaty mehmançylykda elbetde ýaňy ýaşullar bilen töhfetdeşolduk. Ne diýenler şu ýerde gadimden gelýän Stavropolda adat bolan ýagny süýtli çay taýýarlaýan ekenler. Elbetde taýýarlansyn size görkezdiler diýenler. Ýa-da hem tamaşa eden bolsaň gerek. Ýöne şeýle bir sowal bar. Elbetde Türkmenistan öwletmediň çäklerine de süýtli gara çay taýýarlanýar. Ýöne bularda taýýarlanyş usuly düýbünden başgaça eken. Biz hem gördük, tamaşa etdik bolin. Çaýa duz, gara wurç, ýene de hozyň külkösi, imbir atylýan eken. Şol sanada ýene de bir tagam merci, bir näçe goşunlarym goşulýan eken gördük diýsengiň täsir. Yakma beni, yakma canım, aman gül. Ine mehman tamaşaçylar, Stavropolda adamlar şolary ýaly çay içýärler. Elbetde Stavropolda ýaşaýan türkmenleriň ata-babalaryndan geçip gelýän şu süýtli çay häzir güneşen taýýarlanýar toýlaryna, bayramlaryna. Elbetde hani bu çaydan dadyp görelim näme tagamma. Çayın bir aýratyn tagam merjili iftar bar. Ýöne aýtmak isleýän zadymyz, käbir adam nahar ýeninde ýa bolmasa da açar ýeninde duzly men halaýa ýa bolmasa da duzsyzrak ýemen halaýa. Elbetde bu çay duzrak gelýär biz üçin, sebäbi bizde çaýa duz atyp içilmeýär. Ýöne bularda elbetde yerleş şert boýunça şolary ýaly bolmagy mümkin. Ýöne aýratyn bir tagam merci täsiri bar. Sağ bolunuz bizi sığılap geleniňize.
Sağ olun. Size de üstünlükler arzu edýär. Janyňyz sağ bolsun. Sağ ol. Biz seýahatymyzyň dowamyna Stavropol aýlanamyzda ýaşaýan türkmenleriň ählisiniň agzybirligi, şu ýerde mihmançylygyny gördük, hem de işeňýerligini gördük. Häzirem biz size bir şeýle bir garaşylmadyk sowgat taýýarladyk. Türkmen milli aýdymlaryny ýerine ýetirýän denem biziň ýanymyzda. Häzir gelin bolsa onuň bilen söhbetleşip bolalym. Aýdyp çekatdan dinläýin. Edilbay obasından Savartatoy Erecepova size aydım ayıp verecek. Stavropol çöllerinden, Türkmenler rayonundan, atamızdan, babamızdan, Edilbay ağıl obamızdan size salam, aziz kardeşler. Atamızdan, babamızdan. Stavropol ülkesinde ýaşaýan türkmenler sunwata esasanam aýdym sazy, hüwesmen ýaşlar, ulular diýsen köp. Bularyň dörejiliginiň esasy özüni Türkmenistan watanymyza bolan söýgü, buýsançdy diýär. Stavropol ülkesinde bolup bu zatlar gözüň bilen synlamak diýsen tolgunlarjy. Yel oynanında tumar yanarlar, şırmayı daraklı ho oba kızlarım. Hoy gelşiktir bayramda ho, bezdektir toya, zehmette kahraman ol sultandır öye. Öz qırın baxtını hey, özleri eye, dünyamıdan görüp caney oba kızlarım. Köp sağ olun. Owaňyz belenten belendi ýanglansyn, gowaýdymlar aýdýan ekeniňiz elbetde türkmen halkymyza mahsus bolan aýdymlaryň biri. Ilmi dama janyň sağ ol. Türkmenistan vatanımıza salam.